Şuunlar Lebap vilayetynyň Türkmenabad şäherinde we onuň eteginde hatardan çykan köçeleriň köpelendigini syňlasa bolýar. Sürjüler soňky ýyllarda köçelerde amatlaýyş işleriniň tas geçirilmeýändigini belläp, ýollaryň häzirki ýagdaýynyň hem özleri hem de piyadalar üçin hop döredýändigini aýdýarlar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 4 martda Sebitden maglumat berdi. Öňler Lebabyň Gara ýol guruluşyk edarasy az kem bolsa-da hatardan çykan ýollary bejerip durýardy. Ýöne soňky 2 ýyl töre wagt bäri Gara ýol edarasy tas hiç bir köçe asfalt düşemeýär. Şäheriň köçeleri dolu sandan çykyp uly çukurlar emele geldi. Häli etraplardaky ýollary aýdyp hem oturmaýyn diýip Lebaply ýaşaýjy anonim şertde gurrun berdi. Mundan başga da şäheriň esasy köçelerinden başga ýerlerde ýollary iki bölýän ak çyzyklar hem görünmeýär. Köp köçede piyadalar üçin niýetlenen zebra çyzyklarynyň ak rengi hem soýulyp gidipdir. Ulo eýleriniň ençemesi çyzyklaryň görünmeýändigi sebäpli sürüjüleriň we piyadalaryň ýalňyşyp köçe ýol hereketini bozýan halatynyň köp bolýandygyny aýdýar. Olar munyň hem özleri hem de piyadalar üçin howpludygyny hem belleýärler. Biz döwletde ýol salgydyny töleýäris. Ýeňir ulaglaryň 2 ýyllyk ýol salgydy 500 manatdan ýük ulaglaryňky 1000 manatdan gowrak bolýar. Şol pullar nirä gidýär? Dip Türkmenabatly bir sürüjü anonim şertde aýtdy. Lebaply sürüjüler köçeleriň häzirki ýagdaýynyň awtologlary zaýalap, hatardan çykarýandygyny hem belleýärler. Käbir sürüjüler ýagdaýa öz başdak çäre görmäge çalyşýarlar. Habarçymyz soňky aýlarda asfalt ýollarda emele gelen çukurlary, agajyň uly baldaklaryny ýa-da könelen awtomobil tigirlerini goýýan raýatlary köp duş gelse bolýandygyny aýdýar. Şeýdip sürüjüler ulaglarynyň zaýalanmagynyň öňüni aljak bolýarlar diýip Türkmenabatly sürüjü belledi. Lebabyň Gara ýol guruluşyk edarasynyň bir näçe işäriniň anonim şertde habarçymyza beren maglumatyna görä, soňky ýyllarda şäheriň köçeleriniň ünsden düşürilmeginiň sebäbi Türkmenabad Mara awtobanynyň guruluşy bilen baglanyşykly. Yerli iki asfalt zawodyny asfalt öndürilmeýär. Sebäbi asfalt öndürür ýaly çagyl ýok. Lebaby Magdanlydan üstü çagyrlan oly otly oňlary günaşadan gelýär. Yüzlerçe tonla çagyl Türkmenabadyň günwatarynaky vergär guruluşyk önümleri nokodyna düşürilýär. Ýöne bu çagyrlaryň bir tonnasy hem yerli asfalt zawodlaryna ýetmän diňe awtobanyň guruluşy üçin asfalt döndürýän zawoda daşalýar. Bu zawod Çärjiw etrawynyň günörtü böleginde ýerleşýär. Dip Lebabyň Gara ýol guruluşyk edarasynyň işäri aýtdy. Azatlyň bu ýagdaýlar barada Lebabyň häkimetlerinden şol sanda agzalýan edaradan telefon arkaly tesvir almak synanşyklary oňy netije bermedi. Bellesek gurrun edilýän awtoban Mary vilayatynyň üstünden geçýän Aşgabat Türkmenabad ýokary tizlikli awtolog ýolunyň bir bölegidir. Bu ýoluň we degişli infrastruktura desgalarynyň guruluşy üçin 2019-njy ýylda 2,13 milliard Amerikan dollary bölünip berildi. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugynyň maglumatyna görä, proýektiň Mary Türkmenabad böleginiň 2023-nji ýylyň dekabrynda taýýar bolmagyna garaşylýardy. 2022-nji ýylyň fevralynda resmi media bu awtobanyň Ahal vilayatynyň Babadaýhan etrawynyň çäginden badalga alýan Novotaky tapgyrynyň guruluşyk işleriniň başlanandygyny habar berdi. Ýöne şondan bäri ýurdun mediasynda bu awtobanyň guruluşy barada haýsydyr bir maglumat göze ilmeýär. Türkmenistanda onlarça ýylyň dowamında guruluşyk puwdawyna milyardlarça dollar maliýet edişdesi harçlandy. Ýaşaýyş jaýlaryndan durmuş we senaat desgalarynyň başga da tarp ýerden täze şäherdir owalar guruldy. Munyň bilen bir wagtda ýurdun paýtagtynda we welaýatlarynda ýylat köçeleriň awatlanmazlygyndan Sowet ýyllarynda gurulan ýollara 30-40 ýyl bäri gaýtadan asfalt düşelmezliginden we bularyň döredýän oňaýsyzlyklarynyň ýyllar boýy şikaýet edip gelýär. Ýurdun döwlet mediasy paýtagtda we welaýatlarda garaşsyzlyk ýyllarynda gurulan köçeleri, ak mermerlik köp katlı jaýlary, kaşan mihmanhanalary we beýlikleri ýygyderli ýagdaýda efire berip bulary wasp edýär. Ýöne ne häkimetler ne de resmi media ýylatyň bejerilmeýän köçeler sebäpli ýüze-ýüz bolýan kynçylyklar barada mesele gozaýar.
Ýurdun demirgazyk sebiti inni çäriye gasyr töweregi wagt bäri beýlek sebitler hususan Lewap welaýaty bilen sözüň dolmansyny ulaw üzüňeligine garly diýip yerli finçi adatlygyň üstünden Aşgabatdaky häkimetlere ilatyň arzyny ýetirmäge çalışýanlygyny, ulaw üzüňeliginiň ýöneki adamlaryň odalyň kyn durmuşyny has kynlaşdyrýanlygyny habar berýär. Bu habar Türkmenistanyň Ewraziya multimodal üstasır ulaw taslamalaryny durmuşa geçirmegiň üstünni işleýän barada çykan habaryň ýa-ýany gawat geldi. Aşgabatdan gelýän Günnelik otly welaýatyň diňe merkez şäherine, Daşgul wagdalyna gelýär. Şol wagtda Sewit merkezi bilen etraplar, şol sanyny welaýatyň has çetki Könrügenç we Saparmurat Türkmenbaşy, olalky Aktýabr etraplarynyň arasynda hiç ýyly demir ýol gatnagy galmady diýip yerli finçi bu ýagdaýyň yerli ilatyň durmuş ýaşaýyş şertlerinin gowlanmagyna däl, yaramazlaşmagyna goşun goşýanlygyny hem sözüne goşdy. Şu aralykda 29 fevralda goňşy Özbegistanyň Xarezm welaýaty bilen Garagalpakstan Awtonom Respublikasynyň arasynda gurulan demir ýol awtomobil köprüsiniň açylyş dawarasy boldy. Bu sebit Daşgul welaýaty bilen araça ýaklaşýar. Özbek medeniýetiniň habarlaryna görä, köprü Xarezm welaýatynyň Şabat etrawy bilen Garagalpakstanyň Amderiýa etrawyny nöküsi birleşdirýän täze demir ýol ulgamynyň çägine Amderiýanyň üstünden gurulypdyr. Yerli finçiniň ýazmagyna görä, bu ýoluň gurulmagy Özbegistanyň Xarezm welaýatyny demir ýol petiginden çykarýar. Mundan öň Türkmenistanyň üzüňelik siýasatynyň el çekmek islemezligi netijesinde goňşy ýurdun bütün bir sebiti demir ýol üzüňeligine galypdy diýip finç aýdýar. Onuň tasdiklamagyna görä, Şabat Amderiýa nöküs uğru boýunça açylan demir ýol gatnagy Ürgenç şäherini sözüň dolmansyny demir ýol petiginden halas etdi. Gadastandan gelýän otlular indi Ürgençe gelmek üçin Amderiýanyň sag kenary bilen günorta gündogordaky Gazojak şäheri bilen sefetleşen Miskin we Hazar Asp stansiýalarynyň arasynda gurulan demir ýol köprüsine baryp, ondan soň ýene-de ýygyna Demirgazyk Günwatardaky Ürgenç wagzalyna gitmän gönü nöküsten biraz soň Amderiýanyň üstünden geçen täze köprü bilen Şabat stansiýasyna gelerbe, ol ýerden gönü Ürgençe, soň ýene welaýatyň gündogorunda yerleşen Hazar Asp stansiýasyna gidip Amderiýanyň üstünden geçen köprüden geçip gönü Buhara welaýatyna uğrar. Diýip finçi goňşy ýurtdaky demir ýol täzeligini görüň berdi. Türkmenistan bilen Özbegistanyň arasyndaky ýagdaýlaryň ýurdun ilkinji prezidenti Saparmurat Niýazowyň ölümünden soň kän gowlananlygyna garamazdan iki ýurdun hökümetleriniň alalaşyga gelip bilmezligi netijesinde Sowetler döwründe gurulan Çärjew, Ürgenç, Daşoğul, Goňrat demir ýoly bugünkü günde iki döwletiň çägindäki bölekleri üçin ulanlyp öz tranzit we iki döwleti birleşdirmek wezipelerini doly ýitirdi diýip finç aýdýar. Bu habarlaryň arasynda yerli finçilerin bellemegine görä Türkmenistanyň demir ýol idarasynyň resmi saýtyna otluların gatnaw tertibine Daşoğul, Könrügenç we Könrügenç Daşoğul uğru boýunça 28 martdan başlap otlu gatnawynyň ýola goýuljakdygy habar berildi. Yerli finçilerin käbiri bu täzeligi ýurt ýol başçylarynyň garaşly medeniýetde çykýan demir ýol habarlaryna berýän gaýtaklaýyn jogap hasaplaýar. Egerde otlu gatnawyny ýola goýmak niýeti bar bolsa, hökümet näme üçin ony 1 martdan ýola goýup bilenok, ýa-da otly näme üçin 8 martdan gatnap başlamaly däl diýip adatlygyň habarçysy bilen gürleşen ýaşaýjylaryň biri aýtdy. Aýdylmagyna görä 28 martda gatnap başlajak otly diňe günne bir gedek. Diňe Könrügençe çenli gatnar. Ýurdun iň demirgazyk etrawy Saparmurat Türkmenbaşy, olarky Aktýabr etrawy bolsa ýene otlusyz galar. Daşogully bir demir ýolçynyň iki çak gurulňdaşlykda aýtmagyna görä, häkimetler bu habar bilen Daşogul welaýatynyň ilatyny köşeşdirmek isleýär. Eger de häkimetler otly gatnawyny düzeltmek niýetinde bolan bolsadylar, onda goňşy döwletler bilen aradaky demir ýol gatnawlaryny bir ýam dikeldip bilerdiler diýip yerli finçi pikir edýär. Şeýle-de yerli finçiniň pikirçe Türkmenistan 2022-nji ýylyň awgustyndan başlap Täjikistanyň Orsiýete gatnaýan ýolagçy otlullaryny Türkmenistanyň çägine Kelif Tallimerjin uğruna girizmän Özbegistanyň üstü bilen
Göni Kazakstana we Orsiýata iýermegi netijesinde beýleki ýurtlar bilen ýolagçy demir ýol gatnawlaryny gowlandyrmak meselesinde uly ziýan çekdi. Türkmen medeniýetiniň ýazmagyna görä, Türkmenistan Hazar we Gara deňiz arkaly geçýän Ýewropa, Ýakyn Günewar, Aziýa ýuwaş umman sebitlerini bir bitew ulag ulgamda birleşdirýän Ýewraziýa multimodal üstasyr ulag taslamalaryny durmuşa geçirmegiň üstünni işleýär. Türkmen medeniýeti bu habary Gurbanuly Berdimuhammedowyň 3-nji Anatoliýa diplomatiýa forumuny aýdan sözlerini salgylanyp çap etdi. Emma synçylar, hökümet tanqyçylary Türkmenistanyň dilli bir zada edip iş ýüzünde başga hereket edýänligini öňe sürýärler. Ukrainanyň prezidenti Vladimir Zelenskiy 3 martda dünýä liderlerine ýüzlenip, Kiýewe Orsiýatyň külpetinden üstün çykmagy ýardym bermäge çağırdy. Bu aralykda Orsiýatyň Odessa uran zarbaty netijesinde helak bolanlaryň sany 10 adama ýetdi, ölenleriň arasynda birnäçe çaga hem bar. Orsiýatyň serhetdäki her bir ýetkisi bu biziň ýurdumyzyň Orsiýatyň terroryna jogabydyr. Dünýä Orsiýatyň külpetiniň her bir görnüşine jogap bermelidir we Orsiýatyň hereketlerine gaýtawl bermelidir diýip Zelenskiy halat edijiler Odessa edilen hüjümden soňky harabalyklarda gözleg işlerini tamamlanlaryndan soň çykyş etdi. Ol gejeki ýüzlenmesinde Ukrainanyň üpçünçüliginiň geterlik bolmagy üçin syýasy islegiň zerurlygyny hem belledi. Munyň bilen ol Birleşen Ştatlaryň Kongresinde saklanyp galan ençe milliard dollarlyk möhüm kömegi göz öňünde tutdy. Uruş Orsiýa üçin umytsyz bir zada öwrülmeli. Olar jany ýok etmekçi bolýanlaryň özlerini hem weýran edip biljek bir güýjüň bardygyny duýmaly diýip Zelenskiy belledi. Egerde bu başa barmasa we egerde Amerika hem Ýewropa Iranyň şahetlerinden we Orsiýatyň uçuşlaryndan ýeňilse, bu taryhyň iň utançly sahypalarynyň biri hökmünde ýatlanar zalymlygy hiç haçan meçe bermeli däl. Bu ne gowşak kararlar, ne de üpçünçüligiň gijikdirilmegi, ne de kararsyzlyk bolmaly diýip Zelenskiy sözüne goşdy. 2 martda Orsiýatyň drony Odessanyň bir ýaşaýyş çaýyny urup ençeme gatyny weýran etdi. Hüjümde adından 4 çaga helak boldy. Olaryň arasynda entek bir ýaşyny doldurmadyk 2 bäbek hem bar. Bu arada Zelenskiy we regional resmiýetler habar berdiler. Zelenskiy Telegram kanalynda hüjümüň pidaty bolan çagalaryň atlaryny getirdi. Mark ol bary ýogy 3 ýaşyndady. Yelizaveta 8 aýlyk we Timofey 3 aýlyk. Ol soňundan Ukrainanyň çagalary Orsiýatyň harby nişanlaryna öwrüldi diýip sözüne goşdy. Regional häkim Oleg Kiper 3 martda harabalygyň arasynda 10 ýaşly bir oglanyň we onuň 8 ýaşly gyz jegesiniň jesetleriniň tapylandygyny habar berdi. Halat edijiler gözlegi işleriniň dowamında bir hojalygyň agdalarynyň birek-biregini gujaklap duran jesetleriniň hem üstünden baranlygyny aýtdylar. Bir eje öz bedeni bilen 8 aýlyk bäbegini gorajak bolupdyr. Tapylan wagty olar birek-biregini gujaklaýardylar diýip adatdan daşary ýagdaýlar gullugy Telegram kanalynda ma'lum etdi. 3 martda Odessada we dron hüjüminiň netijesinde ejir çeken gulaýdaky beýleki sebetlerde de matam yglan edildi. Halat edijileriň maglumatlaryna görä 2 martda Odessa edilen hüjümde 9 gatlyk binanyň 18 jaýy weýran bolupdyr. Zelenskiy 2 martdan ýüzlenmesinde günbatar ýaranlaryny Kiýewe has köp howa hüjümünden goranyş ulgamlary bilen öpçün etmäge çağırdy. Orsiýatyň Ukraina garşy dronlary, raketalary ýagdyrmagyny dowam etdirýärkä parahat ýylatyň arasynda ýetkiler hem artýar. Birleşen Milletler Guramasy Orsiýatyň 2022-nji ýylyň fevralynda doly gerimli hüjüme geçmeginden bäri asudy ýylatyň arasynda helak bolan adamdan 10.000 adamyň şahsiýetini tasdiklap bildi. Moskwa Odessa edilen hüjüm bilen ildeşikli kommentari bermedi. Deliller Orsiýatyň Ukrainada raýat maksatly jethalary hem nişana alýandygyny görkezse de Moskwa bulary ret edýär.